Lewap welayatynyň Sayet etrawynyň Lewap daýhan birleşiginiň raýdaşlyk owasyna turan suw dawasy sebäpli iki raýatyň arasynda bolan uruşda biriniň beýleksini öldürenligi habar berilýär. Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda habarlaşan yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, ýylyň-ýyly daýhanlar suw ýetmezçiligi sebäpli uruş edip gelýärler. Etrawyň resmiýetleriniň suw ýetmezçiligine jogapkärçiliksiz çemeleşýänligi üçin çäresiz daýhanlaryň uruşlary inni jenaýata ýazyp başlapdyr. Raýdaşlyk owasynda urşanlaryň biri 1973-nji ýylda dogulan Şamrat Paltaýew, ýoğulun bolsa 1977-nji ýylda dogulan Babamrat Hemdemow. Uruşdan soň agyr ýaralanan bir salym etrawyň hastahanasynyň reanimasiýa bölümine ýatypdyr. Keselhana çeşmeleriniň öňe sürmegine görä 15-nji iýulda aradan çykan daýhan oglanyň ýeňse damary üzülipdir. Keselhanadan ölüm habarynyň berilmeginiň ýa-da Şamrat Paltaýew adam öldürmekden aýyplanyp tutsak edilipdir. Her ýyl içiň ýakaýyn ýaly ekrançylyk işleri gyzgalanly bolup başlanyna Lewap daýhan birleşiginiň çägine suw tapdyrmaýar. Şoň üçin hem yerli ýaşaýjylar gijeleri biri bilen goh galmaly edip käme halam uruşup bu ýerden geçýän ulu kanalyň içine girip haltalar bilen böget goýup öz ýerlerini suwarýarlar. Ol kanal özüniň göz başyny Amy derýadan alýar. Amy derýanyň özü bolsa Sayet etrawynyň Watan we Lewap daýhan birleşikleriniň çäginden geçýär. Sakaryň içinden geçýän şol kanal beýleki etraplarynyň bir näçe owalaryny suw bilen üpçün edýär. Ýöne suwuň ýakasynda ýaşaýan ilata häzire çenli suwaryş ulgamy gurulyp berilmedi. Yerli ýaşaýjylar ýygyderli ýagdaýda suw utçylygynyň çözülmegi üçin resmiýetlere arz şikaýet edip gelýär. Emma häzire çenli halkyň arzyny diňleýän bolmady. Suw mellek yerlerine bolşýaly pagta meýdanlaryna hem ýetmezçilik edýär. Pagta meýdanlary şonda we kanallardan suwarylýar we olam kärenneçileriň yerlerini zaýalaýar diýip Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan daýhanlar sözlerine şeýle dowam edýär. Ekrançylyk yerleriniň käbirem dawaly. Meselem, Watan daýhan birleşiginiň Amy derýanyň joşýan ýerine açan täze ekrançylyk meýdanlary bar. We olar owal ýeňiş daýhan birleşigine degişli bolan ýerlerdi. Lewap daýhan birleşiginde hem derýanyň joşýan ýerine açylan täze ekrançylyk yerleri bar. Ýöne olaryň ýarsy Niýaz Fadynaky daýhan birleşigine degişli. Şol ýerlerde her ýyl derýanyň joşmagy bilen 20-25 hektara boly ekin meýdanlaryny suw basyp zaýalaýar. Muňa garamazdan näme sebäpdendir bilemzok, şol daýhan birleşiklerine suw ýetmezçiligi ýüze çykýar we onuň ýyzam daýhanlaryň urşuna ýazyar. Suw dawasy we uruşlar sebäpli köp kazyet işi gozgolly. Arz şikaýetler edildi. Emma şu adeçenli hiç kili suw problemasy çözülmedi diýip Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar ençeýilden bäri çözülmän gelýän suw problemasynyň inni halkyň sabar käsesini dolduranyny taýýarlar. Sözü jemlesek, ählisi inanşyga garamazdan Sayet etrawynyň resmiýetlerinden suw problemasyny we on adam pidalaryna getirýänligi, şeýle-de bu urda bolan jenaýat barasynda nähilidir bir maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady.